Hildegard we Benjamin jübütleri hakynda adamlar Serediň, nähili gynandyryjy ýagdaý. Şol ýigit 45 ýaşly aýala höküm edildi. Aýalyndan 20 ýaş kiçi bolsa gerek ýaly gybatlar bardy. 1880-nji ýyllarda ejeleriniň we kakalarynyň bu gabat gelmedik jübüt hakda edil şol bir zady tersine aýdandygyny adamlar ýatdan çykardylar. Sebäbi adamlar hökman unudýarlar. Ýaňy size meniň üçin iň täsirli we iň halaýan bölümimi okan romanym Benjamin Battonyň Geň hekaýasy kitaby. Benjamin Battonyň Geň hekaýasy adyna laýyk bir tema eýe. Öň hem kino düşürilen bu kitap garry bolup dünýä inen we ýaşlaşan adamyň hekaýasydyr. Çaga dünýä inip garramasy gerek wagty munuň tersi bolýar. Beýle bolmasy adamlary gorkuzýar. Adam hemme zady öwrenen we hemme zady gözlän boş sahypa ýaly dogulýar. Ol ulalansoň, bilimi we tejribesi bilen daşky gurşawyna goşant goşýar. Benjamin ters durmuşda ýaşamaly bolar. Entek taýyn däl. Gahrymanymyz garry doglanlygy üçin adamlara kömek edip biljek derejede garry ýaly görünýär. Ýöne aslynda özi kömege mätäç kiçijik çaga. Onuň üçin bu kyn ýagdaýa öwrülýär. Kakasy Rojer ähli çagalardan tapawutlanmazlygy üçin hemme zady etmek isleýär we onuň üçin goňşy çagalary onuň bilen oýnamaga çagyrýar we oňa çaga oýnawaçlaryny oýnamaga höweslendirýär. Ýöne Benjamin kakasynyň göwnünden turmak üçin boýun egýär. Fiziki taýdan garry adam hökmünde bilelikde ýaşaýan adamlar üçin peýdaly bolmak isleýär. Edil bu durmuş proýeksiýa, wagtyny we ýagdaýy biderek şekillendirýän ýaly, bu durmuşyň näme üçin beýle bolýandygyny düşünenok. Benjamin Button başgaçadyr. Edil özüne degişli däl ýaly. Ol başga bir wagtyň beýany. Şeýle metafora, garrylyk, ýaşlyk, çaga, gahrymanyň ykbalyndaky ters wagt aralygyny görkezýär. Şeýle pursatyň ähmiýetini okyjylar belläp bilmeýärler. Aslynda käwagt durmuşymyzda käbir hadysalary duýmaýarys. Edýän ýa-da etmeýän her bir işimiz durmuşymyzyň bir bölegi bolmaly. Gahrymanyň durmuşy bilen edýän zady diňe onuň işi. Hiç kim dünýäni onuň ýaly görüp bilmeýär. Munuň aňsat ýa-da kyndygyny okyjy düşünip bilmeýär. Benjaminiň ene-atasy ony bäş ýaşyndaka çagalar bagyna iberýärler. Ýöne hezil wagtynda çagalar uklap ýatan badyna ony derrew alyp gidýärler. Başga bir döwürde bar bolany üçin çagalar bilen deň derejede ösüp bilmeýär. Ynha, garry adam hökmünde onuň ýene bir aýratynlygy ýüze çykýar. Çalt ýadaýar we hemmeler bilen oýnap bilmeýär. Çagalyk döwrüne girmegi gaty kyn. Durmuşyň syry gahrymanlaryň aňyrsynda gaty gizlidir. Şeýle ýagdaýyň onuň durmuşyna laýyk boljakdygyna gaty doly ynanyp bilmersiňiz. Ýöne ýadyny ýitirmeýär, tersine ösýär. Çaga ösüşi we täze bilimler isleýär. Ýöne diňe dynç almak we uklamak isleýär. Ol bu döwürde ýaşamaýar. Düýbünden başga bir wagtyň adamy. Oňa oňa üns we alada gerek. Benjamin 12 ýaşyna ýetende, ene-atasy onuň garramaýandygyny, ýaşlanýandygyny düşünýärler. Bir tarapdan bu olary begendirýär, beýleki tarapdan olary gorkuzýar. Sebäbi üýtgemeginiň haçan bes ediljekdigi belli däl. Bu üýtgeşiklik onuň häsiýetine-de täsir edýär. Ine, onuň ýaşlyga bolan üýtgemegi başlaýar. Her bir adam üçin iň möhümlerinden biri hökmünde öz ykbalyny kesgitleýän durmuşyň bu döwrüni bilmek isleýär. Üýtgeşmeleri, täze duýgulary we täsirleri talap edýär. Özünde bu täze duýgynyň ýoklugyna, hereketleriniň we ynançlarynyň kömegi bilen munuň özi üçin dogry karardygyna düşünýär. Benjamin 18 ýaşynda Ýale uniwersitetinde okamaga synanyşýar. Ýöne hasaba alnan güni saç boýagy gutaranlygy sebäpli saçyny boýap bilmeýär. Synagçylar onuň 50 ýaşly dälidigini we ýaş däldigini çaklaýarlar. Hemmäni ynandyrjak bolanda, bu oňa hakykatdanam agyr bolýar. Jemgyýetden we töweregindäki adamlardan makullanmagy we ykrar edilmegini isleýär. Ömrüniň her ters döwründe munuň üçin çalyşýar. 1910-njy ýylda Benjamin kompaniýasynyň gözegçiligini uly çagasy Roskoga geçirýär we 20 ýaşly görnenligi üçin Garward uniwersitetine girýär. Bu wagta çenli durmuşynyň başga bir döwrüni başdan geçirýär. Garwarddaky ilkinji ýyly gaty üstünlikli bolýar we amerikan futbolyny has gowy oýnaýar we aňsatlyk bilen ýeňip boljak Ýaleden ar almakdan lezzet alýar. Uniwersitetini gutarandan soň, Benjamin öýüne gaýdyp gelýär. we garaşylmadyk ýagdaýda aýalynyň Italiýa göçendigini eşidýär. Bu oňa zarba bolar. Oňa kyn. Indi näme etjegini bilenok. Bu döwürde ony halamaýan we oňa gaty ýowuz çemeleşýän Rosko bilen ýaşaýar. Ýaşyny görkezmeýändigi sebäpli Benjamini öýüň myhmanlarynyň öňünde özüne daýy diýip ýüzlendirmäge mejbur edýär. Ýyllaryň üýtgemegi bilen Benjamin keýpsiz ýaşlykdan öz çykyşlary bilen ünsi talap edýän çagalyk döwrüne geçýär. Geljekde Roskonyň Benjamin bilen çagalar bagyna gidýän ogly bolýar. Benjamin çagalar bagyndan soň ýuwaş-ýuwaşdan ýadyny ýitirip başlaýar. Bu bolsa irki durmuşyny ýatdan çykarmaga we şepagat uýasyndan başga hemme zady ýatdan çykarmaga sebäp bolýar. Oňa seredýän we oňa ideg edýän adamyň ýeke-täk dosty we ýaranydyr öýdýär. Soň hemme zat garaňkylyga girýär we hiç kim duýmaýar. Benjamin Button hakykat bilen gatnaşygy ýitirýär we üýtgeşik bir zat bolmadyk ýaly sessiz we asuda gidýär. Şeýlelik bilen durmuşy baradaky hekaýa ony we töweregindäkileri boş goýýar we olar ony tanamagy bes edýärler. Ol ýer ýüzünde bir hili yz galdyrýan garry ýaly däl-de, hiç wagt ýaşamadyk adam hökmünde başgaça ölýär. Bir başga kitap wideomyzda görüşýänçek, hoş sag boluň!